Türkmenistany erkin görüş boýunça sportsmen Indoneziýada geçen Tomusky 18-nji Aziýa oýunlarynda doping, ýagny gadagan edilen kuwatlandyrjy testini geçip bilmedik ilkinji türgen boldy. Bu barada Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi mälim etdi. 57 kilogram agrym boýunça çykyş eden 24 ýaşly Nazarow Rüstem doping testini geçip bilmeýäninden soň oýunlaryň deslapky çärik finalyndan çetleşdirildi. Ol özünün Hindistany Sandep Tomar bilen geçiren ilkinji duşugynda yeňilse tezewar bolupdy. Onuň test üçin 17 awgustda alynan peşewinden furosemida teristesi tapyldy. Bu madda WADA tarapyndan gadagan edilen teristeleriň sanawynda geçýär, diýip Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi maglumat berdi. Soňky ýyllarda türkmen sportsmenleriniň halkary ýarışlarynda doping sebäpli oýunlardan çetleşdirilýändigi barada maglumatlar gowuşýar. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň agyr atletika boýunça ençimegedek çempiony, agyr atletika boýunça halkary derejesindäki ustad Umurbek Bazarbayew 2015-nji ýylda Amerikada geçen dünýä çempionatynda doping ulanandygy sebäpli 4 ýyl möhlet bilen halkary ýarışlaryndan çetleşdirilipdi. Şeýle-de 2013-nji ýylda gyzgy ağırlyk boýunça Türkmenistanyň ýuwruk Yelena Ryabowa gadagan edilen kuwatlandyrjy sebäpli Moskwada geçen halkary ýarışyndan öýüne ugradylypdy. Mundan başga Azatlyk radiosu geçen sentýabrda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynda baýrakly urunlary eýelen türkmen pähelwanlarynyň ağzyndan 4-sünden dopingiň tapylandygy, şeýle-de olaryň netijeleriniň ýatyrylyp, medallarynyň alynıp, käbirleriniň bolsa uzak ýyl türme tuzaglygyna hökm edilendigi barada maglumat beripdi. Türkmenistanyň prezidenti türgenleriň halkary ýarışlarynda baýrakly urunlary almagy ugrunda resmiýleri dowamly basyş edýär. Gurbanuly Berdimuhammedow Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçen Tomusky Olimpiýa oýunlaryndan soň Türkmenistanyň sport baradaky döwlet komitetiniň başlygy Kakabay Seýidowa ýurduň türgenlerini halkary ýarışlaryna taýýarlamak boýunça guramaçylyk işlerinde göýgören kemçilikleri diýen kesitleme bilen bir känç beripdi we gysga wagtdan soň wezipesinden boşadypdy. Türkmenistan Rio oýunlaryna 9 türgen ýollady we olaryň hiç biri medal kazanmady. Galibertede Azatlyk radiosynyň Aşgabat 2017 oýunlarynda türkmen pähelwanlarynyň doping ulanandygy baradaky maglumatlaryndan soň ýurduň sport baradaky döwlet komitetiniň başlygy Toýly Kömekow, şeýle-de Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary hemde keseleriň aýramagyna garşy görüşýän adatyn daşar topurynyň başlygy Sapardurdy Toýliýew öz eýelýän wezipelerinden boşadylypdy. Emma şol pursat munyň bilen türkmen pähelwanlaryndan bir kanun kuwatlandyrjylaryň tapylmagynyň arasynda nähildir bir ara baglanşyň bardygyny anyklamak başartmady. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistan beýleki Merkezi Aziýa döwletlerinden tapawutlykda Olimpiýa oýunlarynda häzirçelini hiç bir medal kazanyp bilmedi. Bu ağırlykda Türkmenistan öz sportsmenleriniň halkary ýarışlarynda kazanan üstünlüklerini bada-bad habar berse-de, türkmen atletleriniň doping ulanmakda guman edilendigi baradaky habarlary ýyle ýetirmekden näme üçindir saklanýar. Tomusky 18-nji Aziýa oýunlary 18-nji awgust 2-nji sentyabr aralygynda Indoneziýanyň Jakarta we Palembang şäherlerinde geçip, oňa 45 döwletden 17 000 töweregi sportsmen gatnaşýar. Türkmenistanyň bu oýunlarda häzirçelini 2 agyr atletika boýunça kümüş we grek-rim görüşi boýunça bürünç medallary bar. Beýleki Merkezi Aziýa döwletlerinde, ýagny Kazakstanda 28 medal, Özbekistanda 20 medal, Kyrgyzstanda hem 9 medal bar.